Asırlar boyu dowam edip gelen Türkmen halk saat sunugutunun ösmegine ve bizim günlerimizde gelip yetmegine öz goşonlaryň birem Türkmenistanyň halk artisti, mukamçy kompozitor Ýagmyr Nurgelliýew. Ýagmyr Nurgelliýew 1931-nji ýylda öňkü Aşgabat etrabynyň Garadamak owasyna sadyny maşgalatyna dünýä ýenýär. Ýagmyryň kakasy Nurgelli Paşy Türkmen Döwlet Filharmoniýasyna sadyny bolup işläpdir. Nurgelli watançylyk urşunyna wepat bolýar. Ýagmyrda aýdym sada bolan höwes ýaşlykdan sadyny kakasynyň täsiri bilen dörýär. Olaryň gomşusy meşhur sadyna Mylly Täçmuradowyň täsiri we kömegi ýetipdir. Türkmen halk artisti Ýagmyr Nurgelliýew arada gurrun açmaklyk men üçin ýakymly. Elmidama şo bagşylary, sadanalary teleýaýlymlarda dinleýädim. Şolar barada konsertler, şolar barada ähli gepleşik bolsa, ýa bir konsertlere gidemizde de şolar bizi görmeklik men üçin gaty bagtlykdy. Sebebi halipalaryň bir şolary dinlemeklik hem biziň aýdym sasunatymyzy öwrenmeklik üçin bir uly mektep bolýar-da. Ýagmyr aganam köplen şo teleýaýlymda göremizdi. Şol bagyş sadanalaryň ýa-da sadanarlyk edýärdi. Onuň o wagtlara men ýaňyr aýdym sadyň gapdalyna bir ýürjen bolup başlanmagy, bagşçylygy, sady türkmen dutaryny gowy Onuň bir öz diňduş ýaşgylymyň oglanynyň içinde aýratynykda men elmidama şo telewizionyada dutar bagşylary konsertler görmekligi gowy Şonu her bir bagşa, her bir sadanyna öz ýanyndan oturan ýerinde bir baha berilýär-de şonu şo halipanyň sadanarlyk edip başda sad çalanyna da şeýle bir agras şunýal agras adamyň elinden munýal sadyny çykýaka diýip pikir edýärdim. Menem aýdym sadyny otuny gowuramlygym üçin ýokary okuw mektebimi tamamlap bagşçylyk ýoluny bir urkmaklygy öz ýüregime dugdum. Türkmen telewizionysynyň we radiosynyň ýanyna açylan studiýada da okumaklyk maňa meýser etdi. Şol ansambl bilen bile çykyş edip şolar bilen ýakyn ara gatnaşykda bolmaklygy maňa meýser etdi. Halipalar bilen gatnaşyp şolar bilen dostlugym, gatnaşygym başlatdy. Ýagmyr aga şu ansambla şoň saz çalyşyny dinläp oturýardym. Bir eline sadyna şeýle mulaýymlyk, bir özüne çekijilik barda şol sadananyň. Biziň belli halipalarymyz Türkmen halk artisti Akmurat Şaryf, Uradnepet Döwlet Nazarov şolar bize ýol başçylyk etdiler, bize aýdym sady öwretdiler. Türkmen halk artisti Gyjakçy Atawliýew bolsa oglanyňyza gyjak çalmany öwretdi. Biz aýdym sadymyzy geljekde şo toporyň halipalaryň ýygyny ýörediji diýen ýalak bir topor döredildi. Ilkinji gezek şol işe şo topora baramda studiýa şonu Ýagmyr aga bilen ilkinji gezek ýüzbe-ýüz bolmak maňa meýser etdi. Şolardan çekinip bir wada bir ýaýdanyp nädip şol ýanlaryna baryp aýdym öwrenip borka nädip sady öwrenip borka diýen pikir dörýärdi bizde. Onu da bir taşyndan göräýmen agras adamlar bolsa şeýle mulaýym, şeýle mehriban adamlar eken hemmesem. Şeýdip öwrenşdik, şeýdip studiýany tamamladyk. Geljekde näme kär etmekçi sen diýip soragy berilenni menim aýyntyk mena bir belli kärem taýlamak öz ugrumdan işlejegime bilemok ýa-da bir bagşy boljagymyň bilemok. Bir dinan magşy bolup aýdym aýdyp bermekligim
bir maşgalada bir baran yerinde isleyen yer we islemeyen yer we o wagtlar dutar çalyp aýdym aýtsaňam gaty bir geň görülip durulýan wagtlardan ýollaşmam aýdym sadyk gowurýanyň bilip olar ýok diýmediler. Emeň enem atamam, ejemem, kakamam şeýle bagşçylygy aýdym sadyk gowurýardylar. Sebäbi şol özüniň gyýdynyň geljekde bagşy bolar diýip pikir eden noktada ol öz ýandan özü şo bir döwür kızjyk dutar bilen kızjak alyp goýupdy. Öýde gelen mihman gara gelse çalardy diýip. Ne şo alyp goýan dutar kızjagym maňa meýser etdi-de şolar özleri bir bagştadyna bolmasalaram sunuňa tüteýän adamlarda sebäbi özleri ilmide ama telewizde çykyş edýän sunuňa diýişgärleriň aýdym aýtyşlaryny diňläp özleri bagştadynalar gowurýan adamlar bolan soň geljekde de meňe bagşy bolmaklygym olary hadan begenlerdi. Türkmenistan halk artisti Ýagmyr Nurgeliýew şol topara ýol başly belenipdir-de. Dinan wagşam olara gerekliräk bolup meň bilen habarlaşyp geldiler. Ýanyda biziň belle tadanamyz Anneset Anamuradow ammady geldiler, haýyş etdiler şemşatny bizni öz ojagyna gelip inen ataňdanam ýollaşyňdanam haýyş etmäne geldik. Seni geljekde bizde işleseň biz seni işe çagyrýar diýip haýyş etdiler. Şeýdimem şo taýda maslahatlaşykdy. Türkmen telewizionynyň we radiosynyň toparyna işe başladym. Şo toparda da biziň ýolbaşymyz Türkmenistan halk artisti Ýagmyr Nurgeliýewdi. Ýagmyr Nurgeliýew meni ilkinji meniň şu aýdymsa sunugyma sebäp bolan adamlaryň birinde. Ykbalym şular ýaly halypalaryna işläp, halypalaryň elinden aýdymsa öwrenmeklik bir meýser edenligine özüme gaty gowanýan.
işe işläp başladyk. Işde de onuň näme ýa-da başda saat çalýardylar, soň onuň bagşlar bir-birden aýdym aýdýardylar. Onuň meňem şol başda studiýada gatnaýakam öwrenenje aýdymlam aýdýadym onuň arasyna näme baş salanlar bar, hatda olaram bolmaýan ýerlerinde neştaň şeýlere gaýtyp, taň beýlere gaýtyp onuň soň onuň ýagmyragyň özü meni şol dinanmagy bolam soň dutaram çalyp bilem soň maňa aýratyn galybam aýdýan aýdymlamyň saatlarynam aýratynykda görkezip bilmeýän ýerlerimi çalmana öwredýär-de studiýada magtaban lenteleň üstünden şol Nawat Nurmuhamedowyň aýdymlaryny aýtmany gowurýardym. Men ýöne gaýbana oga tanystym men. Şol aýdymlaryny şu mukamy tyrk kinofilmiň üstünden dinläp, onuň şonu men şol aýdymlary gowurýan bilip ýagmyraga da diýdi sen şu Nawat Nurmuhamedowyň aýdymlaryny gowurýan bolsaň, şoň ýazgyklaryny häzir men alar diýdi. Sen şonu galajyk diýdi. Saatyn dinledi öwrenip onuň bilmeýän ýerlerini saatyn haýpyrna kynçylyk çekseň saňa görkezer diýdi. Ol aýdymlary näme kyn aýdymlar çalmagam kyn olary. Ýagmyragy işden soň gaýdy beren ok ýürüte şo men üçin galyp ýagmyragy bilen şol tünlerýän saatynam hem aýdýan aýdymlaryň saatlaryny ýeke köp saatlaryny çalmaklygy usatlyk döreden adamlaryň biri-de. Şartlygy olaň depgini dinläp öwrenmekli mümkin ýa onuň käbir ýerine geçki diýip düşünip bolan onuň ýagmyragy ştaý nägeler edip çalýaray diýip sorýan bolany ýoşadan çalyp taňa haýaljakdan görkezýär bolany hem başgaça bolýar-da sen şo saady öwrenip gidiberýärdiň-de. Onuň şonu ilmidama dinläp öwrenýärdim. Sen şemsat näme kösenip ýördiň? Men diýdi sen diýdi akdeýne Nawat aýdalara diýdi. Özü hem görürsiň diýdi hem şoň aýdymlaryny öwrenirsiň. Ne saatlaryna biz saňa öwredýär diýdi. Ýöne aýdymlaryňam aýdyp berip diýdi. Öz halipaňa daşyndan gaýbana halipa tutunup ýörsiň bolany diýdi. Sen özünden görüp özünden öwrenmeklik bolhaz başga bolar da diýdi. Ay halipa mene Nawat aýda çekinýän men barsam bir hil görmezmi ka diýip ýok hiç hil görmezor. Gaty begener seni görse diýdi. Bir gün şonu işden soň ýagmyragyň bilen bile gitdik Nawat aýdalara. Şu ilkinji gede Nawat Nurmuhamedowyň öýüne baramda ýagmyragy bilen bardyk. Onuň ýagmyrada ne saglyk amanlyk soraşdy. Ne Nawat diýdi saňa da şäher getirýänler diýdi. Olam ay oňorpyň ay men diýdi telewizorda, radioda elmedama dinleýärdim. Çağlamam şemsat bir gyjagat eje saňa meňdäp aýdym aýdýa. Ede seňe meňdäp durda diýşýärler. Sagor ýagmyr getirädiňizmi? Men şäherdim diýip bir tolgunup nädip duran bilem okda gyzaryp aljyrap onuň şeýdip öýe girip gitdik. Oturduk. Mene saatlaryňa öwredýän bolyn aýdymlaryňam özüň kim ýerini öwredersiň-de. Indi saňa tapşyrýan şu şemsat çanyp bara şo wagty halipa onuň ýok men maňa netip boldy aýdymam öwrederin. Hemme tarapdanam özüm ejet ýalak bolup halipalyga medernip şeýde onuň tanışlygymyz başlatdy. Ýa-da maňa iki ýerde de işe barmaklygymda da öz halipam Nawat Nurmuhamedowy duşmakda da maňa sebäp bolan adam.
işleyen döwürmüzde de näme bir ýamragan gahar gelse daşyna çykarmaýa diýeni yüzüni çıtıbırak oturýardy. Brat diýip gowunyňa degenini men hiç haçan özüme göremokda. Sen näme şu taýyn şey diýip aýtdyň, beýdi aýdylan ogul. Zat diýip gygyrmaýatdy. Gelin şu jaga diýen görkedeýin. Özüňem aýdymaýdanda gaty eliňe ün vermesen sadyň çalyp oturýardyň. Senin ýanynda sadanalaňma. Sadanalaň öýler çalar sadyňy. Sen esasy aýdymyň bilen bol. Eliňe ün verip aşak ýerde oturma diýip arasynda bir şular ýaly aýdýan wagtlarym bolýardy maňa. Sebebi şu hem çaljak bolýan, hem aýtjak bolýan başagy bolup azyjyk wagtlarym gün ýaýlym bolýardy. Onuň gün ýaýlymda da aýdym-aýtmaklygym bir jogapkärli. Onuň şu eliňe seredip aşak wakyp birden perdäm ýalňyş aýmaýyn zat diýen wagtlaram bolýardy. Onuň aljyrap bir ýyl aýdym günü aýdylyp gidilýän wagtlar bolýar. Onuň şonu dinläp oturýan bolmalar. Şol gurrunlar onuň gulagymyza galypdyr. Şu gurrunlar bize mektep bol galy, bize şuň kunlar öz şähertlerimize de şoly öwredýäsine aýdymyň hasabyny öwredýäs. Ýöne öwredem soň bagşylara eliňe ün verme, esasy aýdymyňa ün ver. Süýge akynna aýdýanam bolsaň, öwret nesihat akynna aýdýanam bolsaň, aýdýan aýdymyňa içine girip aýdymyň bilen bolyp, şo halipalarymyzdan öwrenen zatlarymyzy şuň kunlar şähertlerimize öwredýäs. Bize şo halipalarymyzdan öwrenen zatlarymyz bize uly mektep bolup, bize şuň kunlar şo halipalyga getirdi. Ne bize de şolar şähertler dörep, şo halipalardan eşden zatlarymyzy şähertlerimize getirmäne uly mektep bolup bize köp zatlar öwretdi da halipalarymyz. Halipa degişip sorýan, halipa sen näde öwrenýän aýsady? Biz ýalaka sen eliňden öwrenýäs, eliňden öwrenmesek biz aýdymam öwrenbilemzok. Sen özüň öwrenip oturýarsyň da diýsem, şolaň bir ýöne bir çalyp oturan dinlesegem, şo taýda bir gezek çalyp görkezerine öz halipamyllagan elinden aýdym sady öwrenemizdi, barsak şonu bir gezek çalyp berer boldy. Şo çalan wagty alanyň onuň. Şo taýda hemme zady bellemelem, şonu almalan klient ýene de ýadyňa düşýän ýeri bar, düşmeýän ýeri bar. Klient ýene barıp ýene şonu çalyp ber diýip bolanok onuň. Özümiz şo diňe ýeki gezek çalanna şonu alýadyk da biz. Halipam ýagmyr Nurelif näme? Diňe bir sady öwretmek däl ol. Maňa durmuşda da bir kynçylyk çeken ýerimde de maňa maslahat berýärdi. Şunu ýalara bir azyk adamyň durmuşda kynçylyk çeken ýerine de bir hili ýa-da bir durmuşdan bahylýan ýerleň bolýardy. Ýok, sen on ýaly bolmasa sen eýlerek bolup, beýlerek bolup sebebi ýagmyraň özü köp çagaly, maşgaly, ogly we gyzy we durmuşda äkli kynçylyk gören adam. Onuň maňa da özü gyzy bir maňa köp zat maslahat berýärdi. Onuň benim bagşy bolamsaň, diýen bagşy bolam köp ýerde toýlar ýagmyragy bilen gidemde de arkamda dağ duran ýalyk maňa hem kakam ýalyk bolup, hem uly halipam ýalyk bolup, şo halipa bilen bile gitmeklik özüme arkaýyn duýýardym.
sunuat işgärlerimiz bagşy bolsun, sazanyny bolsun, näçe aýdym saz bilsin tapawdy ýok ýöne özüni belli bir aýdym bilen, belli bir saz bilen halkyň içinde özüni tanadýada. Ine şu wagt Nawat Nurmuhammedowa diýende kim biler diýen aýdym. Onuň Sakaganyň näme bugun diýen aýdymy. Mullaganyň Humaralaty, her bir bagşynyň bir belli bir saz bilen, belli bir aýdym bilen özüni tanadyp halkyň içinde özüni şu gaýtalanma diýdik diýär-de. Ine ýagmyraga hakynda gurrun edende bu jennetdir diýen saz. Bu jennetdir diýen sazy özüçe işläp ýagmyraga halka şu bu jennetdir diýen sazy bilen süýdüren halypalaň biri. Haýda toýa bar, haýdy bir dörejilik duşuklaryna bar. Şol ýerde şol bagşylardan bu jennetdir diýen aýdym aýdyp beräýdi diýip haýsty diýär-de halk köpçüligi. Bir ulu sazy ýagmyragyň elinden çykanyna bir ütkeş bolup çykýar-da, ony köp sazanlaram çalýar ony. Ýöne ýagmyragyň eliniň bir ýumşaklygy, çalyp durýar eliniň ýöne dutanyň ýüzüne gezip duran ýalar şu el ikelem. Bir dutara şoň ýa bir kirişe degip ýa gapaga degip durany duýaňok. Bir çalýar bolyn pakta bilen masalyan ýaly sapam dutaryň kakowam gapagyna da şolar ýalyk edip saz çalanna bir ýyl o sazyň owazyny düşünýär ýalykda ony şu dinleyen adamlaryň özü bilýänler gulagyna owazy galandyr o sazyň. Ilmide ama niýede bolanda da şo ýagmyraga şol bir jennetdir çalýardylar. Halkam ony gaty kabul etdi. Onuň näme şu aýdymlara mene bagşylamydam ilmide ama gelin gylamy esasanym gowurýa. Köp ýere barýan bolyn şu bu jennetdir diýen aýdym aýdyp berýär-de Şemşal Halipa diýerler. Şu aýdymam aýdyp berýär. Şu Halipadan galan ýadygarlykda şol men onuň ýagmyragy bilen köp toýlarda zata bolamda da Halipa rahatyny çalyp berýärdi. Onuň menem aýdymyny aýdyp berýärdim şeýdip bir halkyň köp sag bolsuny münasip boldukda. Bahırman arkadağımının tağılatı bilen şu gatky ýaşlamydym, gaty bagtly ýaşlar sebäbi şular ýaly näme köp sunat mektepleri, ýokary okuw mektepleri açyldy. O taýda da köp halipalar işleýär. Şu zatlaryň sakatyna da biziň hormatly arkadağymyz zor. Men näme özüm sunat işgär bolamsoň, hormatly arkadağymyz medeniýetimize gaty uly üns berýär-de. Biziň sunat işgärlerimize ähli mümkinçilikler döredilen. Şoň üçin biziň ýaşlarymyza öwrenmäne de okumana da gaty uly mümkinçilikler döränne. Hormatly arkadağymyz ilmide ama biziň geçen halipalarymyzy ýatlap, şolary hormatly atlar dakyp, şolary hormatlap, serpaýlap dur. Hormatly arkadağymyň jany sag bolsun, ideýän işleri rowaj alsyn.